Türkmen hökümeti yurtda dogam edýän ýiti adyk gytçylygynyň fonuna düýe boýun suw howdanynyň Soltan Sanjar wendini berkitmek kararyna geldi. Bu habar azatlygyň ýurdun ekrançylyk meýdanlaryna ýuwuş suwlaryny tutmagyň hem barha kynlaşýanlygy, düzgün işlemeýän suw nasoslarynyň bolsa kärenneçilerden bekanun pul almagyň guralyny öwürlen barada çap eden maglumatlarynyň ýa-da gawat geldi. Yerli synçylar we suwurluşy künärmenleri Türkmenistanyna suw deskalaryny onlarça ýyllap ide edilmezliginiň, umumy owaçylyk syýasaty we korrupsiýa bilen baglanykda owa adamlarynyň köpçüliklerin garyp düşmegini, ýurtda ýiti adyk ketmezçiliginiň dogamly we az hakykaty öwrülmegini alyp gelendigini aýdýarlar. Vice-premier Esenmurat Orazgelliýew 30 aprelde geçirilen hökümet mejlisinde ýurtda adyk üçünçiligini puwtalandyrmak goýunça alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Emma habarda şu ýyl öndürilmekçi bolýan gant suwunurlarynyň möçberinden başga detal açylmaýar. Ýurt içinden gelýän habarlardan çen tutulsa, paktadan soň Türkmenistanyny gant suwunurlaryny öndürmek hem mejburi ähmet öwürlýär we şeker ýetmezçiligi saklanyp galýar. Döwlet eýçiligine habar gurlugy vice-premieriň alyk üçünçiligi bilen birlikde ýurtdaky suw üçünçiligi hakynda hem hasabat berendigini aýdýar. Düýegoýun suw howdanynyň Soltan Sanjar wendini berkitme uğruna kaladalar hem sol işlere girýär. Emma mejlisde suwdan rejeli peýdalanmak, o huzuluny döwrewap suw tyşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmak baradaky umumy sözler. Alyk golçulugyny döretmegiň suw bilen baglanyşy barada hakykat tekrarlansa da bu işler üçin goýberilýek serişdeler anyklaşdyrylmady. Şol wagtda prezidentiň ýene bir gezek içerki wadarlary ýurtda öndürilýän ilkinji nowatda zerur bolan harytlar bilen öpçün etmek tawsyrygyny berendigi aýdylýar. Ýöne habarda adatça bolşýaly bu tawsyrygyň odal berilen we şu wagtda senli ýerine ýetirilmedik tawsyryklardan nähil tapawudynyň bardygy anyklaşdyrylmady. Gurok klimatly ýurt bolan Türkmenistanyny suw hemişe uly mesele boldy we bu meseleni çözmek üçin kabul edilen kararlar köplenç kagaz ýüzünde galýar. Şol wagtda ýeriň döwlet eýçiligine galmagy bilen suw hem döwlet eýçiligine galýar we bu ýagda ýerleriň onlarça ýyllap sorladylmagyna sebäp bolan ýykgynçylykly praktikanyň saklanyp galmagyna alyp gelýär diýip azatlyk bilen dürli öwürlerde söhbetdeş bolan hünärmenler aýtdy. Türkmenistanyň Owaçylyk ministriniň odolkor nasary Saparmurat Aklimov'un hasaplamalarına göre Türkmenistanyň 22 milliard kub metr semesi suw serişdesi bolup, bu suwun 85% goňşy ýurtlardan gelýär. 90%-den gowragy bolsa owaçylygyny jenaýetçilikli ýagdaýlarda zaýçylyk bilen ulanylýar. Anonimlik şertinde gurlaşan marly hünärmeniň şol sanyny odolky suwurluşykçysy Nur Muhammed Hanafowyň azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmaklaryna görä, soňky 30 ýylda daşary ýurtlardan satyn alynan mermer daşlaryna we beýleki manysyz taslamalary haraçlanan serişdeler suw deskalaryny döwrewap ekrançylyk ýaplarynyň çekilmegine we suwun tyşytlanmagyna önüme önürjek adamları gönüktürlen bolsa, Türkmenistan bir eýýäm owaçylyk önümlerinden altın pul gazanýan baýdaýhanly ýurtlaryň birine urlardy. Türkmenistanyň daşary ýurtlardan import edýän aly önümler barada çykýan medeniýet habarlary hökümet başlygynyň daşardan getirilýän önümleri azaltmak we eksport artdyrmak barada beren bir tawsyryklarynyň medeniýet sahypalaryna galýanlygyny, ýurtdaky suw we alyk krizisiniň dowam edýändigini tasdikleýär.